Türkmenistanyň döwlet telewizionyasy prezidentin beren ak patasy esasında ýurdun vilayetlerinde güýzlük buğday ekişiniň başlanandygyny yglan edenden bir ýarym ay soň lewaply kärenetçiler buğday ekişiniň henüz hem dol amala aşyrylmandygyny aýdýarlar. Adatlyk radiosynyň Lewap vilayetinden habarçylarynyň biri bilen anonim şertde söhbetdeş bolan onlarça lewaply kärenetçi muňa döwlet tarapyndan üpçün edilmeli, owa hojalyk tehnikalarynyň we serişdeleriniň yetmezçiligi bilen düşündirýärler. Güýzlük buğday ekişi Lewapda hususanda welaýatyň Serdar etrawyndaky daýhan birleşiklerde giýjäge alýar. Muňa sürüm traktorlarynyň ýoklugy, traktorlar üçin dizel ýanygyjynyň ýoklugy sebäp bolýar. Şeýle-de ekiş üçin tohum hem tapdyrmaýar diýip Lewaply habarçy kärenetçilere salgylanyp 17 oktýabrda gurrun berdi. 4 sentýabrda resmi metbuat Türkmenistanyň welaýatlarynda prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň beren ak patasy esasında güýzlük buğday ekişine başlanandygyny habar berdi. Gallaçylar derur owa hojalyk tehnikalar bilen dolu üpçün edildi. Owa zähmet keşleriniň ýokary öndürjilikli zähmet çekmegi, ekrançylaryň bereketli hasyl ösdürip ýetişdirmek üçin hemme zerur şertler döredildi. Olar ýokary hilli tohum, dürli görnüşli dökünler, ösümlikleri goramagyň himiki serişdeleri zerur mukdarda döwrewap, owa hojalyk tehnikalary we ösüş tuğu bilen üpçün edilýär diýip Türkmen Döwlet Habarlar Agentliginiň 4 sentýabrda çap eden habarynda aýdylýar. Maglumata görä şu ýyl Türkmenistanda 690 000 hektar meýdana buğday ekilip 2020-nji ýylda 1.400.000 tonna buğday şolsanda Ahal welaýatynda 400.000, Mary welaýatynda 345.000, Lewap welaýatynda 310.000, Daşoz welaýatynda 265.000 we Balkan welaýatynda 80.000 tonna däne ýygnap almak planlaşdyrylýar. Şol bir wagtyň özünde Lewaply gallaçy kärenetçiler noýabr aýy golaýlanda buğdaýyň eýäm gögörüp başlamalydygyny, ýöne heniz onuň tohumynyň hem ýeri taşlanmandygyny aýdyp, öňümizäki ýyl buğday hasylynyň pes boljakdygyny duýdurýarlar. Buğday tizden tiz ekilmese öňümizäki ýylam un gyçylygynyň dowam etjegi 2-3 ýyl diýip howpsuzlyk aladalar sebäpli gidlinlik şertine söhbetdeş bolan Lewaply kärenetçi aýtdy. Soňky ýyllarda türkmen hökümeti importa adaldyp, eksportyň ornuny tutýan önümleri şolsanda galla önümleriniň öndürilişini artdyrmagy, azyk howpsuzlygyny üpçün etmegi maksat edinýändigini tekrarlaýar. Emma garamazdan soňky 2 ýyldan gowrak wagt bäri ýurt raýatlary un, çörek, kepek gyçylygy bilen ýüzeyde bolýar.